Berqarar döwletiň täze ýamynyň galkynşy döwründe pähim paýhat ummany magtum uly Praga atly şygaryny şamsyrak edinip, watanymyzyň umumy ötüşine sağlaşykly goşulýan, aýratyn hukuk derejesine eýe bolan döwlet ähmiýetli Arkadag şäherinde Türkmenistanyň konstitusiýasynyň we Türkmenistanyň döwlet baýdagynyň güni münasibetli aýdym sally bayramçylyk şähereti geçirildi. Arkadag şäheriniň başbaýdak meýdançaryna azaýyp seni münasibetli dawra Türkmenistanyň döwlet senatynyň ýerine ýetirilmegi bilen utgaşyklykda döwlet baýdagynyň galdyrylmagyndan başlandy. Döwrewaplyň, amatlyň we ýaşlygyň nyşany bolan Arkadag şäherine goşa bayramçylyk münasibetli geçirilen dawrada çykyş edenler Türkmen halkynyň milli lideri, Türkmenistanyň halk matlagynyň başlygy, gahrman Arkadagymyzy we hormatly prezidentimiz Arkadagly gahrman serdarymyzy, Arkadag şäheriniň bagtyar ýaşaýjylaryny hemde ähli Türkmenistanlary, Türkmenistanyň konstitusiýasynyň we Türkmenistanyň döwlet baýdagynyň güni bilen tüý sürekden gutlap, iň päk arzuwlaryny beýan etdiler. Çykyşlarda şu ýylyň pähim paýhat ummany magtumly Praga atly şygar bilen atlandyrylmagynyň öz bolşuny şuňur manysynyň bardygyny ünsü çekilip, muň beýik şahyrymyzyň doglan günüň 300 ýyllyk şanly senetiniň bellenmegi bilen baglanyşyklydygyny ýytaldy. Çünki beýik akyllar şahyrymyz magtumly Pragy türkmenleriň berqarar döwletiniň bolmagyny, halkynyň agdy bir, paragat we bagtly durmuşda ýaşamagyny arzu edip, şuňur paýhata we iň azaýyp duýgulary ýugurulan azaýyp şahyrany eserlerini miras galyrdy. Häzirki goşa bayramçylyk bolsa, beýik akyllar magtumly Pragynyň şol arzuwlarynyň hasyl bolanlygyny dawralanyrýa diýip çykyş edenlerni ykdylar. Bugün döwleti dolandyrmakda, demokratik we adalatly jemgyýeti gurmakda, toý bayramlarymyzy we şanly senelerimizi ýokary derejede geçirmekde toplan tejribemize daýanyp, esasy kanunymyzyň we döwlet baýdagymyzyň gününi agdy bir halkymyz belent watan söýjülük döretýän, täze üstünlikleri uruklandyrýan milli bayram hökmüne belliýär. Türkmenistanyň konstitusiýasynyň we Türkmenistanyň döwlet baýdagynyň gününiň hormatyna Arkadag şäheriniň başbaýdak meýdançasynda döwlet baýdagynyň belende galdyrylmagy münasibetli geçirilen dawra berqarar döwletiň täze ýamynyň galkynşy döwründe türkmen halkynyň milli lideri, gahrman Arkadagymyzyň saýasyna we Arkadagly gahrman serdarymyzyň ýollaşylygyna türkmen döwletiniň gazanan üstünliklerini öňüne jemleýän paragatçylygyň, ruwaşlygyň we awadançylygyň belentliklerine barýan garaşdy bitarap watanymyzyň hakyky gülläwetişiniň nyşanyny alamatlandyrdy. Aýdym sally şowkunly çykyşlar garaşdy türkmen döwletiniň we jemgyýetiniň durmuşyndaky ähli möhüm ähmiýetli wakalara, öz bolşuly bayramçylyk öwüşgünni çaýdy. Aýdymlarda Döwrewap Arkadag şäherimiz, täze şäheriň we döwrümizin azaýyplyklary wasp edilip, türkmen halkynyň milli lideri, gahrman Arkadagymyza we hormatly prezidentimiz Arkadagly gahrman serdarymyza alkyş we hoşallyk duýgulary beýan edildi. Sunod usatlary halkymyzyň bitew we awadan döwlet baradaky arzuwynyň hasyl bolanlygyny azaýyp çykyşlarynyň üstü bilen beýan etdiler. Şo çykyşlar berqarar döwletiň täze ýamynyň galkynşy döwrüniň beýik maksatlaryny ýetmek üçin gurýan we döretýän merdany halkymyzyň bagtyar durmuşyna gaýtalanmajak öwüşgün çaýdy. Ýaýbanlandyrylan çykyşlar garaşdy. Hemişelik bitarap Türkmenistanyň şöhratly ötüşi ýoluny, döwlet başdanmynyň ýollaşylygyna durmuşa geçirilen şöhratly ata-babalarymyzyň mukaddes ýörelgelerini, parasatlyk hemde yntanperwer däplerini esaslanýan paragatçylyk söýjülükli siýasatynyň aýdyň netijelerini hemde belentde parlayan mukaddes ýaşyl baýdagymyzyň raýatlarymyzyň mertebetini belende galdyrýandygyny beýan etdiler.